Hormatly vatandaşlar, eziz türkmenim. Soňky wagtda daşar ýurtdaky milletin, halkyň aktivleşmegi bilen türkmen döwleti iň soňky deminde aktivistleriň ýurdun içinde ýaşaýan dogan garyndaşlaryna basyşy hasam güýçlendirdi. Bu bolsa häkimet elden gidermejek bolup edilýän iň soňky oýunlaryň biridir. Wagtyň golaýlandygy meselelerini bildirip urady. Men Bayram Allaliýew hakynda durup geçmekçi. Bu oğlan vatana karşı näme hereket edipdir? Onun ata enesine, yakınlarına näme üçin basyş edýäňiz? Yoksam, bu ildeşimiz bir döwletiň öz halkyna etmedik kömegini edip vatan dönügi boldumy? Näme üçin döwletiň adyndan gürleýän polis işgäri ady familiýasyny aýtmagan adamy psihik taýdan basyş edip gürleýär? Ol nadan köpek kime dayanıp beýle arkaýyn gürleýär? Halk hasap soran wagty ol beýle batyrga jogap berermi? Bermez. Gorkar. Ol häzirim gorkup ýaşap ýör. Ertirki günden gorkýar. Türkmenistanyň ilçihanasyny ve İstanbul'daky provokatorlar, agentler, halkyň içine siňenler, daşary ýurtda okuyan taýyplaryň içindäki çalylar, olaram hut şeýle. Sizin köpeğinizin yüzünüz açıldı. Halkın savır käsesi doldu. Halkın gazabından kaçıp bilmersiniz. Men muňa halkymyň adyndan size söz berýärin. Unutmaň. Bu ses halk üçin hakyň uğruna çıkan adamyň sesidir. Bu ses sizi rahat ýaşatmaz. Wagt geldi. Mundan soňra garaja olan dymmas. Men ýurdun içindäki ýaşaýan eziz ildeşlerime ýüzlenýärin. Mehriban halkym, size zulüm edýän we kanuna garşy hereket edýän her bir döwlet emeldarynyň, organ işgäriniň eden hereketini bir kagyza, aý güni, ady, familiýasy bilen belläň. Bu adamlar halkın adalatından kaçıp kutulmalı değildir. Her kim öz eden etmişine cevap vermeli. Korkmaň adamlar, wagt yakyn geldi. Emma ýurdu düzeltmek için hemme zat size bağlı eziz halkım. Avtoritar terrora dini ýurdun içinden siz dur deyip bilersiniz. Adamlar, ayağa alın, kalkının, dayanın. Wagt geldi. Kim bilip dur, bir aydan soň giç bolar. Sağ olun.